edeliň. Eziz ýaşlar, size nesihatym bar, Munda bet pällere toba edeliň. Bizi ýalkar ýaly beýik biri bar, Pis pişeler üçin toba edeliň. Gursagy päk saklap, namaz okalyň, Ýagşy işler edip, tämiz bekäliň. Kalbymyzda ynsanlygy dokalyň, Ýamanlary görüp, toba edeliň. Tobalyny Eziz Allam gollandyr, Il-günümiz her pursatda sylandyr. Ýamanlara berlen ömür ýalandyr, Ömri ýalanlardan toba edeliň. Weýis ýazdy, Nesihatym alsaňyz, Taňrym halar, oňa ýakyn bolsaňyz, Toba belalardan gorar bilseňiz, Şonuň üçin ýaşlar, toba edeliň, Toba edeliň, toba edeliň! Awtory, Weýis Kömekow. Okan, Toýçy Hekimow.